Başka bir bellemeler Müslümanlar onlar bu bedelyen ağacın yanına soğut paylayan adam olsa aslını Svetoy Nikolay yani mukaddes değilyen mukaddes Nikolay değilyen kişiden alıp geliyor. Hristiyanların inancına göre mukaddes hataplanyan ruhani bolan Nikolay değilyen kişiden alıp geliyor. Şu yanına sakallı adam Detmarov diyenler var. Şuun kuğunna kopyaylan adı bilen. Şol aslını Svetoy Nikolay yani mukaddes Nikolay değilyen Hristiyan ruhanisinden alıp geliyor. Aslını şondan alıp kaydiyor. Avrupa'da Müslümanlar ona Santa Claus diyorlar. Santa Claus demek mukaddes Claus demek. Nikolay'ın hem gıyız kaltması orfiline kolye. Kolye hem Avrupa'da karşılığında ama Claus şey deyip nama Santa Claus mukaddes Claus deyip nama ulanıyorlar. Ve Hristiyanların inancına göre şol kişi yani öz inançlarına göre mukaddes deyip hasaplanan kişileri şol adam Tazil gecesinde soğut paylaya. O şondan näme dilesen, şol dileklerini näme diye bercay ediyor. Şey dip inanıyorlar. O şol gece hem näme köpüler dilek ediyor, Detmarov'dan näme dilesen dilek bercay bolýar diyen inancym aslında şol ýatyr. O aslında gen daý edil beýle dälir diýmek mümkin, näkäbir ýok. Şuun kugunna Ýewropada wagt Orsiýadyň özünde bir näçe ýerde şu Nikolaýyň şu kişiniň näme adyny göterýän kiliseler yani çerkifler var ve şol yerde hem näme ikonalar var. Şol adam suratları ikona yani şol kişinin suratı şon suratlanır ya. Bu Hristiyanların inancına göre şol suratın ikonan öňüne gidip dilek edýärler. Orsiýetde okayanlar bilýänler ýa-da eşidenler ýa-da gözläp gabat gelenler näme olaryň inancına göre her pirin öz suraty var. Näme gerek bolsa şol pirin suratynyň öňüne gidip dilek edýärler. Şeýle batyl inançlar var. Häzirki günde şu dowam edip dur. O şol asly ýanky Detmarov'un ýanky ağacyň ýanyna sakally adamyň asly şundan alyp gaýdýar. Ýewropada Santa Claus bularda näme? Ýanky näme Svetoy Nikolay diýerler. Hawa. Wagtyň geçme bilen Detmarovda öwrüyor. Ama näme üçin Detmarovda öwrülendiň onam häzir aglap geçersin.